Gepliyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanyň banklaryna hyzmat etmegini besetdi. Bu ýagdaýdan ygtybarlyky çeşmämiziň aýtmagyna görä, Türkmen banklarynyň Visa kompaniýasynyň öňündäki bergileri şeýlede Türkmenistanyň maliýe häkimetleriniň tölek kartlarynyň ulanylmagyna girizýän dowamly çäklendirmeleri muňa sebäp bolupdyr. Visa kartlary daşary ýurtlara seýahat edýän we ýurdun daşynda çağalaryny okadýan türkmenistanlylaryň arasynda giňden ulanylýar. Türkmenistanda Visa kartlarynyň ulanylmagyna girdilen çäklendirmeler ençeme wagt bäri dowam edýär we barha güýçlenýär. Soňky bir näçe hepdäniň dowamynda käbir türkmenistanly ulanjylar bu tölek sistemasyndan asla peýdalanyp bilmeýänligini aýdýarlar. Mundan öň Azatlyk Radiosu türkmenistanlylaryň Türkiýede kartlar arkaly tölek etmekde hem puly naklaşdyrmakda kynçylyk çekýänligini habar berdi. Noýabr aýynyň başynda Türkmenistanyň banklary plastik kartlardaky puly naklaşdyrmak üçin ruhsat berilen pulun möçberini 2 hisse azaldyp, bir gece gündizde 50 Amerikan dollary möçberinde ketgitläpdi. Azatlyk Radiosynyň Türkmenistanyň ministrlikleriniň birindäki çeşmesiniň geçen anyna uny habar bermegine görä, Visa halkara tölek sistemasy Türkmenistanyň banklarynyň çykaran islendik kartlaryna hyzmat etmekden ýüz öwüripdir. Çeşmämiz şonda Visanyň anyna uny ekli hasaplaşyklary duşenbe günneçenli togtadanlygyny habar berdi. Bu mesele iň ýokarda çözülýär. Ähli hasaplaşyklar doňduruldy. Birinji güneçenli bir zatlary etmeli, emma etmediler. Hasaplaşyk operasiýalar üçin bergi 30 milliondan ibarat. Bu diňe pul geçirilmegi bilen bagly hyzmatlar üçin diýip Azatlygyň Türkmenistanyň ministrlikleriniň birindäki çeşmesi habar berdi. Ýagdaýdan ygtybarly ýene bir çeşmämiz Türkmenistanda Visa halkara tölek sistemasy bilen problemalaryň dörenligini sişenbe güni tasdiklady. Onuň sözlerine görä Türkmenistanyň bergisi bilen bagly meseleden daşary türkmen banklarynyň iýizgiderli girizýän çäklendirmeleri Visa kompaniýasynyň resmiýetleriniň göwünden turmaýar. Sebäbi bu ýagdaý halkara tölek sistemasynyň awryna zeper ýetirýär. Türkmen banklarynyň bergisi bir näçe aýlap toplandy. Häzirki wagtda Türkmen tarapy 10 milyon dollardan ibarat bu berginiň üstüni ýapmaga dolu derejede ukyply däl. Elbetde Visa bu bazary ýitirmek islemeýär. Emma Türkmen banklaryna hyzmat etmeklik oňa gymmat düşýär. Olar dürli halkara mali strukturalaryň üstünden täsir ýetirmäge inanşýarlar. Emma häzirki agyr ykdysady ýagdaýda munyň Türkmen tarapyna täsir ýetirjegi gumana. Diýip ýagdaýdan ygtybarly çeşmämiz gürrüň berdi. Türkmenistanyň mali guramalarynyň ýurdun milli pulunyň daşary ýurt valutasyna öwrülmegine giriden çäklendirmeleri sebäpli raýatlar daşary ýurt pullaryna eýe bolmak üçin ýurdun daşyna çykyp ilkinji nowatda Türkiýe baryp bankomatlarda plastik kartlardan pul çekmäge mejbur boldular. Türkmen banklarynyň dowamly girizýän çäklendirmeleri sebäpli Türkmenistanyň raýatlary daşary ýurt pullaryny naklaşdyrmak üçin dürli käte bi kanun usullaryna hem baş goşýarlar. Mundan öň Istanbulda bir näçe Türkmenistan dürli adamlara degişli onlarca plastik kartlary bilen tutulanlygy habar berilipdi. Geçen hepdäniň aýagynda Istanbulda Türkmen banklarynyň plastik kartlaryndan çäksiz nakt puly çekip bermek boýunça täze bir kanun hyzmatyň dörenligi barada maglumatlar peýda boldy. Halkara tölek sistemasy Visa Türkmenistanda ilkinji operasiýalaryny 1994-nji ýylda başlapdy. Şol döwürde Visa kartlaryndan diňe daşary ýurtlylar peýdalanyp bilýärdi. 1998-nji ýyldan başlap Türkmenistanyň daşary ykdysady banky Visa kartlaryny yerli müşterilerine berip başlady. Ýene bir halkara tölek sistemasy Mastercard hem Türkmenistanda 1994-nji ýylda işläp başlapdy. Emma ol yerli müşterilere diňe 2014-nji ýylda el ýeterli boldy.